139-njy jelese sorag-jogap bölüminden. Bu günde taryhymyzda bolsa 1402-nji ýylyň bäşinji aýynyň 25-nji güni, ýagny Mordad aýyň 25-nji güni we Gamary aýdan Yslamy aýlyň hasabyndan-da Muharrem aýyň 28-i 1445-nji ýyldan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Muhterem musulman oglum, Allah tebarek we taala bir omri beripdir. Ma nabudimu tagazaye ma nabud lutfeu şamile hale ma minumut. Biz ýokduk. Biz dünýä gelmeli diýen gürrüň-de bizde ýokdy. Şon ýok bolup duran zatda hiç bir ygtyýary ýok. Ýöne Allah Tagalanyň eradasy bolup dur, ol zat ke bizi ýaradypdyr, ke bizi şu dünýä iberipdir-le. Biz islesek, islemesek, hulasa şu dünýede ýaşamaly. We islesek, islemesek-de inälik hem biziň başymyza ölüm geljek. Agaç ata münderseler, gelmez ýola gönderseler, Agaç ata münderseler, şu salajany aýtýaryn. Agaç ata münderseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra inderseler, neçek geçer halyň seniň? Hulasa biz şu tak barjak. Eltjekler bizi, barjagyň-da gürrüň däl. Eltjekler bizi. Oşa tada musulman doganlarym, o tada dige ygtyýar ýok. O tada dige zaman ýok. O tada dige wagt ýok. O tada gije-gündiz ýok. O tada hemişeki imrikmeklik ýok. Uklamaklyk-da ýok. Hiç zat-da ýok. Beýläk geçdiňmi dige ýa hemişe hoşluk, ýa Hudaý saklasyn, hemişe gaýgy, gam duran, lawurdap duran ot. Meger haýsy bir wagt bolsa bir adam imanynyň bereketine kyýamat gün gopupda şu suratynda Allah Tagalaň lawurdap duran odundan nijat tapsa ol bir aýry gürrüň. Onsoň şu taýda musulman doganlarym bize wagt kesipdirler. Biziň çyzygymyzy çyzypdyrlar. Haçan doljak belli däl. Çyzylan çyzyň taryhy haçan, güni haçan, Ýyly haçan, aýy haçan, dakyka, minut haçan, saniýe, sekeni haçan, hiç bir belli däl. Emma bu günki musulman geň galmaly bir zat. Hudaý Tagala bize wagt kesişi ýalak köp musulman bar, bila nisbet. Köp musulman Hudaýa wagt kesip gezýärler. Köp musulman Hudaýa wagt kesipdir. Näparyň? 40 ýaşda barsak ederis. Haja barsak ederis, haja gitsek ederis, altmyşy ýaşa barsak ederis, 61 pygambaryň ýaşyna barsak bolarys, goýarys. Hudaý çyzyk çyzypdyr, haçan doljagy belli däl. Bu musulman-da Hudaýa çyzyk çyzyp gezipýär, men palan wagt saňa dogurdyrjak, palan wagt sen pygambaryň sünnetine görä dogurdyrjak, palan wagt men günäleri terk etjek, palan wagt men şerigaty barahym dep edejek ýa amal etjek diýip, Bu günki musulman-da gynansak-da, Hudaý tebarek we taala wagt kesip ýör. Ýa eýýuhan-nas, inne wa'dallahi hakkun fela tagurrannakumul haýatud-dunýa we la ýagurrannakum billahil garur. Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar, Allah taala diýýär, gabatdan gulak asyň diýýär. Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar gabatdan gulak asyň, inne wa'dallahi hak, bişek Allanyň wadesi hak, ölüm bar, öwde hesap-kitap bar, şol dar çukura girmeli. Fela tagurrannakumul haýatud-dunýa, şu dünýäniň ýaşaýşy, iýeri, içeri, geýeri, öýlenjekligiň, ogul çykarjaklygyň, gyz çykarjaklygyň, jaý saljaklygyň, maşyn aljaklygyň, algyň, bergiň, hoşlugyň, Narahatlygyň, Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar, gabatdan gulak asyň, Inne wa'dallahi hak, bişek Allanyň wa'desi hak, ölüm bar öwde, Felâ tegurrennekumul haýâtud-dunýâ, dünýäniň ýaşaýşy sizi aldamasyn, Ve lâ ýegurrennekum billâhil garûr, ol aldanç şeýtan Allaň ady bilen aldamasyn, Alla kerimdir. Alla Rahmandyr, Alla Mähribandyr, Alla Kerimdir diýip, Allanyň ady bilen sizi aldamasyn diýýär. Allah Teala Erhamur Rahimin, Mähriban terini mähribanan, kim mähriban hemmesinden beter şol Zaty Mukaddesige ýedi gije, ýedi gat asman, ýedi gard ýer saklap, ýulijul leýle finnehar gijäni getirip, gündizi getirip, gijäni ulaldyp, gijäni gysgaldyp, asmandan ýagyn ýagdyryp, asman görünmeýän durup satumy saklap, aýy dogrup, güni batyryp, aýy kiçeldip duran, aýy ulaldyp duran şol Allah Jelle Jelaluhu Bize beter mähriban, emma kime mähriban? Kul ma ýa'ba'u bikum Rabbi lawla du'aukum fekad kezzebtum fesewfe ýekunu lizama Kul aýt eý Muhammedi Mustafa şu ummatyňa aýt diýýär Hudaý Tagala. Nämäni aýtmaly? Ma ýa'ba'u bikum Rabbi lawla du'aukum Meniň Rabbym Allah jelle jelaluhu Erhamur Rahiminde bolsa-da, Mä ýa'ba'u bikum Rabbi, Meniň Rabbym Allah siziň gaýgyňyzda-da, siziň perwaňyzda-da, seň bolup bilen ýagdaýyň pikirinde-de, seniň ýagdaýyň näme boljagynyň gaýgysynda-da, haçan, Lawla du'aukum, eger siziň ybadatyňyz bolmasa, eger siziň etatyňyz bolmasa, eger Hudaý Tagala ýalbarmaklygyňyz bolmasa, eger şerigata görä bolmaklygyňyz bolmasa, eger pygamberiň sünnetine görä ýaşamaklyk siziň ýaşaýşyňyz bolmasa, Näme? Mä ýa'ba'u bikum Rabbi lawla du'aukum, Meniň Rabbym Allah siziň perwaňyz etmeýär, siziň gaýgyňyz etmeýär diýen gürrüň, siziň hakyňyzda paýhassyz bolýar diýýär Hudaý Tagala. Onsoň şu taýda musulman doganlarym, haçan doljagy belli däl. Wagt beripdirler, mohlet beripdirler, Iki däne keleme bar. Ikisi-de S bilen başlaýar. Söýýärler, söýýärler. Ikisi-de galar musulman dogan. Söwenler söwer, söýenler-de söýer. Ikisi-de galar. Hudaý Hudaý bolup Hudaýy sögüpýärler. Pygamber pygamber bolup pygamberleri sögüpdirler. Meni sen şerigata görä boljak bolsak, bu günki gün hemme kişi bizi gawy görmeli bolsun, hemme kişi berekella bermeli bolsun, maňa saňa duşman ýok bolsun, maňa saňa hemme kişi berekella berýän bolsun musulman dogan. Beýle bir musulmançylyk Kuranda ýok, şerigatda ýok. Allah teberek we taala iman getiren adamlary men synag etjek diýipdir. Imtihana saljak diýipdir. Kynçylyga okajak diýipdir. Dogry durýarsyňyzmy ýa dogry durmaýarsyňyzmy? Efe hasibtum en tedhulul jennete güman etýärsiňiz jennete girermika diýdiňiz diýýär-da. Biz namaz okysak bolar edip goýupdyr bilýäňmi? Siz jennete girersiňka diýýäňmi? Efe hasibtum en tedhulul jenne siz güman etýärsiňiz jennete girermika diýip näme çekýär Allah? Welemma ýatikum meselul lezine halaw min kablikum ol ötenleň geçenleň başyna gelen zatlar siziň başyňyza gelmänjek ýöne hemin tory suralla süýjüligine jennete girjek bolýaňyz. Olaryň başynda näme boldy? Messethumul ba'sa'u wad-darra, zerer maly, zerer jany, atlary, abraýly mugyýetlary, şahsyýetlary, mallary, janlary, hemme zatlary hatara düşüpdir. We zulzilu lap sandyradyldy diýýär şeýle, şakyrdyklap sandyraklapdyrlar. Hatta ýekuler-rasulu wellezine amenu ma'ahu meta nasrullah. Şeýle bir daraň direň, şeýle bir kynçylyk, şeýle bir başagaýlyk, pygamber we pygamberiň ýaranlary haçan Allahyň nusraty geljek, Allahyň nusraty geljek, geljeginde şek ýok, haçan geljek diýdiler diýýär. Onsoň şeýle musulman doganlarym, sözüň gysgasy, hat çyzypdyrlar, çyzyk çyzypdyrlar, gardaş, şo salaja salyp oklajaklar şo çukuryň içine. Biz Hudaýa çyzyk çyzmaýly. Biz Hudaýa 40 ýaş, 50 ýaş, 60 ýaş, Mekge, bir zat, bulaň hemme şeýtanyň aldagy, şi gijede gaýtsak gaýdamaly. Haçan gitsek gidamaly musulman dogan. Şu taýdan el-ele berip bar, himmet edip, La ilahe illallahu Muhammed Resulullahny düşünmeli, namazy düşünip okaýaly, Kurany düşünip okaýaly, gün-gün şonuň bereketine imanymyz artar gider, dogrulanар gider. La ilahe illallah Muhammed Resulullah hakynda meň beren gürrüňim bardyr. 24 jelsede gürrüňim bardyr. Namaz düşünip okamaklyk hakynda beren gürrüňim bardyr. Kurany düşünjek bolsaň Kurany açyklap ýazylan zatlar bar. Şulara inşallah taala çuň ugrunda bolsak, şonuň bereketine hem dünýämiz, hem ahyretimiz abat bolar. Hop baraýyn soraglara. Jazakumullah Nur däde. Tüwelemedim başda duň özümde. Wa aleýkum esselam we rahmetullahi we berekatuh. Hawa, bir tada musulman dogan bir zat sorapdyr. Ki emmanyňdan gan çykmaklyk näme endada bolsa Dehretiň podýa diýýär. Dykgat ediň musulman doganlarym. Emmandan gan çykmaklyk näçe form bolýar bolýar? Bir bolýar bedeniň bolýar, bedeniňden gan çykýar. Bir bolýar burnuňdan gan gelýär. Bir bolýar agzyňdan gan gelýär. Her haýsy aýdyp bereýin. Dykgat ediň bolýar. Eliň ganapdyr. Ştaň hamana bir açyk kesýär-de, onuň şuň bir öz bir oýjagazy bolýar. Ýolup alypdyr-da, kesip alypdyr, şoň oýy bar. Indi şo çykýan gan şujagaz oýjagazda dursa, daşyna akmasa, onda ol haram bolmaýar, dehret-de pozmaýar. Wagty bir zat dehret pozmaýar, şol haram-da bolmaýar. Hamana, ştaşyň ganapdyr şeýle, Hal-hele hem gyzaryp dur. Ganjagaz çykyl ki ýene oýundan çykmady. Alakynam sana köneň-de bir ýerşiňe degany bilen ýa sen. Şu haram bolmaýar, dehret-de bolmaýar. Elbetde şeýle, ýarygyndan şeýle akyp ugrasa, zat edip ugrasa, onda näme etýär? Onda dehreti pozýar. Elbetde bolsa, ýene-de bir zat bar-da, hamana Ýaryk şeýle dilipdir eliňi bir zat. Ganjagaz azajyk akýar, aýyrýaň. Azajyk aýyrýar, akýaň. Hop, soň üýşürseň indi akjak bolup dur-da. Munda sen öz mezende öz elinde bolmaly. Şu akar mygdara bardymy, şol dehreti pozdugy. Haýsy bir ganyky dehret pozýar, şo haram we haýsy bir ganyky dehret pozmasa, ol haram bolmaýar. Indi ikilenji gürrüň bar. Agzyňdan, dişiňden, zadyndan gan gelaýýar. Dehret gylyp dursuň, birden-de gaýdaýýar. Bir gan bolýar dykgat ediň onda lahta gan bolýar awa doňguly gan bolýar bir adamda bolýar awa diş saldyrypdyrlar bir zat edipdirler bir dişiniň bir oýugy bar şondan lakga gury gan çykaýar ol awalky gan olaň hesaby ýok emma arassaja gan bolsa ýa täzeje gan bolsa näme tüýküriň tüýküreňde seň şol tüýkürigiňde Şu ýaňky ganyň gyzyllygy şoň üstüne bala hem galyp gelipdir, ýagny goýulyk ganda reňk ganyň reňki, ýagny tüýküriň agy de gyzaran bolsa, onda şo gan haram, şol dehret baýram şu tada dogry bolmaýar. Elbetde, tüýküripdirsiň, bir azajyk gan bar. Edafa zat ýok. Soň tüýküriňde-de bir başga zat-da ýok. Entejik bir zat bar, tüýküriň agy köp, gyzyldan edafa reňk ýok bolsa, munda bir hiç bir aýyp ýok. Ýene-de bir zat bar, bir almyp otyň-da, almyp otyň. Almyp otyrkaň dähetinde barmyş diýip, hem dişleýärsiň, birden ganjaga degýär-de. Şerigat taýdan şonda afw edipdirler. Şonda-da bir, ýagny dähet pozulanmyka diýip, oda galyp durmaly. Bir-de bolýar burnuň ganyna. Ýöne burnuň gany owal hamany ýaramyşdyk, haýsy bir ýagdaýmyşdyk, hulasa şu soň bir häk edipdi, burnuň ganasyny suwuň ýaňky sirkeňde, şu suwda bana hem asygyp bir häk edeňde, üsgüreňde burnundan gaýtýan gana ol doňňuly ganlar bardy, doňňuly gan. O doňňuly ganlaryň etibaryny ýok, olar hiç zat hesap bolmaýar. Elbetde täze bolsa, oň üstüne ýaňky aýtşym ýalak bar şu suratynda, azajyk bolsa afuda. Emma käneliberse şeýle hakyt bilde öz gan şeýdäň, onda şu suratynda ol gan näme etýär? Dehredi pozýa şo suratynda. Ýa Samadym. Jazakumullahu haýran we aleýkum assalam we rahmetullahi we berekatuh Gafurjan. Hop. Täze Gafurjan bir zat sorapdyr. Salam da beripdir. We aleýkum assalam we rahmetullahi we berekatuh. O da Gafurjan bu dünýeden o dünýä aşsak gije-gündizlik ýok. Elbetde jennetde gün ýokda, jennetde Allatagalanyň nury bilen ýagtylanjak. Onuň bir ertir-agşamy boljak, ýöne bu biziň ertir-agşamymyz boljak däl. O tada gijelik, o tada garaňkylyk, muňa meňzeş zatlar ýok boljak ýa. Hop, Usman dogan biri gulak asaýly. Tada bir sorag bar. Musulman doganymyň biri şu sorag sorapdyr ki, men diýipdir, toýlara barýan diýipdir. Toýlara baramda işanlar bar, mollalar bar, şo suratynda arak içýänler bar, temeki çekýänler bar. Her gaýsyny aýry-aýry oturtýarlar diýipdir. Ýöne bir toý bolanda baraňda hemmesi bir oturanak. Ahunlar juda oturtýarlar, mollalar juda oturtýarlar, ýene bir zatlar juda oturtýarlar, içýänler juda oturtýarlar. Şoňa meňzeş her kimiň gadyryny öz sylagyna görä sylag etýärler. Şeýle bir toýlara barmak dogrumy ýa dogry dälmi? Dykgat ediň musulman doganlarym. Toýlara barmaklykda haýsy bir toý ki şu sada bidgat bolup duran bolsa, şerigata ters bolup duran bolsa, awal şo toýlara barmak dogry däl. Barypdyrsyň indi, toýuň eýesi salym toý, hiç bir ilat ýok bolsa. Salym toý diýseň barýarsyň, onuň şu suratynda bir adamlaryň ol gadyr-gymmatyna görä jeleseler jüdägäni mejlisler aýry-aýry tutulýan bolsa, munda bir ilat ýok. Çünki Pygamberimiziň öz mübarek hadysy bar, Enzilun-nase ala kadri menazilihim diýipdir. Adamlaryň öz gadyr-gymmatyna görä sylag-hormat ediň diýipdir-de. Onda şu taýdan eger aýratyn-aýratyn oturanlar, onda bir günäkärçilik ýok. Salam aleýkum. Salam aleýkum Ahun dadajan. Aleýkum salam. Salamat ýörsiň. Elhamdulillah Ahun dada, kalay özüňde saglykmy inşallah sa. Elhamdulillah gowy. Gowmy özüňiz? Şükür elhamdulillah duaňyzda Ahun dadajan. Jan musulman doganym, soraň bolsa aýda. Soragym ýok Ahundada men Afganistan türkmenlerindendim häzir Dubaýda işleýärdim bir günde agşam diňläp oturýan ýagşy ýagşy zatlary öwrenýäs juda hoş boldum hakyňyza doga etýän. Jezakumullah haýran. Salamat boluň. Allah Taala kabul etsin. Teşekkür. Sag boluň Ahundadajan irden men diňläp oturýan. Işiň bolsa inşallah hytmatda inşallah elinden gelýän kömek eder inşallah bolýamy? Bolar inşallah Ahun dada ömrüňiz uzak bolsun inşallah. Bolýar. Salam. Başga işiň barmy? Bolýar bolýar. Sagatda görşeýli. Essalamu aleýkum. Jazakumullah haýran. Başlar musulman doganymyz Taza Agaý Ramazany Izzeti. Gadym Gurbanjanyň obasyndanmyka? Hop, ýene-de bir sorag. Bir musulman doganymyz sorag sorapdyr ki, biz namaz okymaklygymyzda ämini gaty aýdaýlymy ýa ýuwaş aýdaýlymy? Hanefi mezhepde ämin aýdylanda ymamyň yzyndan alhamdan soram ýuwaş aýtýarlar. Ýa bir özüň okaýaňda-da bar, hem ýuwaş aýdylýar. Emma şafii mezhepde ämini gaty aýtýarlar. Biz aýaşan haýsy birini ileri çekmeli diýipdirler-de. Haýsy biriniň hokmy güýçli, hadys haýsy birinde güýçli diýipdir. Şuny sorapdyr. Dykgat ediň musulman doganlarym öde. Dört mezhep boýunça şi namazyň öz arasynda 200 dände mesele bar. Dört mezhebiň arasynda şoň hakynda tefawuty raý bar. Bu tada beýtmeli, o tada beýtmeli, bu tada beýtmeli, o tada beýtmeli. Namazyň öz içinde, şu iki rekat namazyň içinde 200 mesele dagy bar ki, şol meseleler ulamalaryň arasynda tefawuty raý bar. O näce bile tefawuty raý bolmalydy? Meger bir Kuran, bir pygamber, bir şerigat dälmi meger? Ha bişek bir Kuran, bir pygamber, bir şerigat. Bizre parhly bolmaklygyna ellet näme? Ellet musulman doganlarym, şu Pygamber Hudaýsalamyň wagtynda muhtelif bir ýagdaýlar orta gelipdir. Şu ýagdaýlar sebäp bolupdyr hökümleň parh etmekligine. Sorag sorag, ikisinde-de hadys bar. Ämin gaty aýtmaklyga-da hadys bar, Ämini ýuwaş aýtmaklyga hadys bar. Ikisi-de hadys sehi, Oňa amal etseň-de bolýar, muňa-da amal etseň bolýar. Elbetde, her kim öz mezhebinde durup, şo mezhebine görä amal etmeli. Näme diýip, şon sen ämin gaty aýdaňda käräk sogap bar diýen gürrüň ýok, ämin ýuwaş aýdaňda saňa käräk sogap bar diýen gürrüň ýok. Iki tarapda-da des-deň delaýyllar bar, haýsynda amal etmeli, şo wagt hiç pygamberiň aýdany şo suratynda amal etmeli. Näme sebäp bolupdyr fukahalaň arasynda şu iki rekat nefil namazyň içinde ýa iki rekat parz namazyň içinde şu suratynda 200 mesele dagy bar şu suratynda şuň marahym ara gürrüň düşmekligine näme sebäp bolupdyr musulman doganlarym o-da bir sebäbiň biri şu aýtjak zatlam Allah millet Newi rahmetullahi aleýh şi Muatta Imam Muhammed rahmetullahi aleýhiň mukaddemesinde, galyban Şerh Wakaýanda mukaddemesinde şu gürrüňde bar. Şi fukahalaň zatlaň şi şerigat ugurda hökümdara näme tefawut raý gelipdir, şoň üstünde gürrüň etýär. Awwalky sebäp näme? Awwalky sebäp Pygambermizden bize bir kep gelipdir. Allah Tagalanyň öz pak kelamyndan bir däne Kuranda bir kep bar. Şu kebiň hakynda pygamberiň açyklamasynda iki däne rowaýat bar. Iki däne rowaýat bar. Biri beý diýip açyklaýar, biri beý diýip açyklaýar. Eger aýaty ýadyma düşse, ýaňky hawa Salasete kuru diýýär. Zenanlar hamana ýaňky haýdynyň zadynyň gürrüňi kuru diýen lafz bar ahim, tohurmy ýa haýzmy? Pygamberden iki däne hadys bar. Oham bäzen fukahalar bolupdyr, muny alypdyrlar, bäzen fukahalar bolupdyr, muny alypdyrlar. Ne form bolýar? Pygamberiň aýdan kefi iki çykýar, pygamberiň aýdan kefi hiç iki çykmaly däki, pygamberimiziň aýdan kefiniň iki çykýarlygynda oňda bir elleti bar. Elleti näme? Eşden adamlar Şu jelsede oturýanlar-a, biri beýläk eşidipdir, biri beýläk eşidipdir. Bir sebäp, başga bir sebäp näme? Gelýärler pygamberiň ýanyna ders alýarlar. Alty aýlap-da pygamberiň ýanynda bolýar, namaz, dehret, aňry ybadat öwrenýär, gitýär öz ýurduna. Şo wagt şoň hakynda manaşym eşidip, soňram pygamberimiziň ylmy artypdyr, şoň hakynda Hudaý tarapyndan başga bir höküm berlipdir, şo höküm üýtgäpdir, görseň şoň hakynda başga bir rowaýat bar, ol aňryk giden adam şony ýöredipdir, bu taýda soňraky eşidende muny ýöredipdir, şeýdip höküminiň üýtgemekligine sebäp bolýar. Hadyslarda-da şeýle. Seýit Buharyda bir hadys gelýär. Pygamber sallallahu aleyhi mübarek hadysy bar. Bir jemaat raht diýýär-de, raht diýýäni bir 40 nefer dagy golaý adam bolýar. Bir jemaat pygamberimiz şolary Benu Kureýza garşy barahym, şo töwerekinde bir jemaat iberýär, ýehudileň galasyna garşy, şonda diýýär olara, La yusalli ahadukumul asr illa fi Beni Kureýza. Hiç haýsy ikindini okymarsyňyz, meger şo taýda okaýarsyňyz diýipdir. Şeýlemi? Hawa, bolýar. Sahabalar hemmesi bir jelesede. Iki gulak, iki göz. Hemmesi bir mekan, bir wagt, bir jelesede. Pygamberden bir kep eşidýärler, ikindini şo taýda okaýarsyňyz bolýar. Ýola düşýärler şondan bir zaman. Ýolda barýarkalar ikindiniň wagty bolýar. Oňam jamaat şo pygamberiň bir kepde iki iki düşünipdirler. Näparym? Bir jamaat diýdi, jamaat ikindi boldy ha diýipdirler. O bir jamaat diýdi, ikindi boldy näme? Ikindini okaýarlar. Ony pygamber beýle okaý diýip aýtdy. Ýok. O jamaat näme diýdi? Pygamberiň şeýle okaý diýip aýdany, gataňrak gidiň diýip aýtdygy. O jamaat ýok beýle däl diýipdir. Pygamber şo taýda okaý diýipdir. Bolýar. Siz onda duruň diýýärler. Bir bir jamaat wele bir jamaat bir kere iki forma düşünip durlar. Onuň şonda mara gürrüň salypda, şonda bagyşla, gürrüň namaz okaýarlar bir jamaat, o bir jamaat okymaýarlar, gitýärler ýola düşýärler, barýarlar şoda agşam öw ýanynda okypdyrlar baryp olar-da. Ýöne agşam-da bolsa okajak ýaly pygamber şeý diýip durlar-la. Onuň öwrüp gelenlerinde tam ýa jeňgiler bar, jeň ugurda hulasa etmeli zatlary bar, olar edip-de öwrüp gelýärler, ýagdaýlary aýtýarlar. O pygamber şo tada sahabalar ýa Resulallah namazy şeýtdik diýipdirler. Pygamber hiç haýyna keplemedi diýýär. Ol ikisini-de tagrir diýýär, täýit etdi diýip bolýar-da. Onda şu taýdan bolsa pygamberiň bir kefini iki form düşünmeklik bar. Şu sebäp bolýar, şu formyň nesme höküminiň üýtgemekligine. Pygamberden bir hadys hamana gelýär sahaba, hamana Muaz ibn Jebel ýaly. Pygamberiň ýanyna gelipýär, pygamberiň öz ölmezinden alty aý öň çagy şony Ýemene iberipdir. Ondan bärde näme eşiden bolsa Ýemeniň adamlaryna öwredip gelipýär, bärde görseň hökmi üýtgäpdir bolsa. Bärde bolan hökm etýäpdir. Ýaşa pygamberiň bir keminden Hazreti Muaz başga bir zat düşünipdir. Bu taýdaky Şamdaky başga bir zat düşünipdir. O taýdaky başga bir zat düşünipdir. Şu zatlar sebäp bolupdyr höküminiň üýtgemekligine. Pygamberimiz näme diýýär? El mujtehid kad yuhti we yusib. Mujtehid adam el hakim diýýär. Hadysy el hakim berýär. Hakim adam, mujtehid adam ijtihad edende hökümleri Kuran sünnetden çykarjak bolanda görseň hata gidäýýär, görseň dogry bolaýýar. Hata gitse bir sogap, dogry bolsa iki sogap diýipdir. Ýagny Mujtehitler ijtihad etdi, bize höküm berenden soraň, Kurandan sünnetden, şolar hata-da bolsa musulman dogan, bize dogry bolup düşýär. Elbetde bir zat bar, Hanefi mezhep boýunça şol bar hem ýa tüm dört mezhep boýunça haýsy bir höküm mezhebiň öz içindäki fukahalar zatlar şony şu suratynda hökümler üýtgetse, o hadise görä, ol aýata görä bize ýene-de gerekli bolýar şol fukahalaň aýdan keminiň yzyna düşmeklige. Sözüni sözüň gysgasy näme boldy? Ämini gaty aýtmaklyga-da, hadys sahiba, ýuwaş aýtmaklyga-da bu zatlary dawalaşyp bermeli-dä, eliň göbegiň üstünde goýmalymy, etegiň üstünde goýmalymy, raful edeýin edeýinmi, etmäýinmi, ämin gaty aýdaýynmy, ýuwaş aýdaýynmy, bilmän aýagyň arasy şeýleräk bolsunmy, beýleräk bolsunmy, bilmän eliň gulagyň ýumşagyna degmelimi, degmeli däl, bular bir mustahapbatyň gürrüňi, fukahalaryň arasyndaky tapawutlaryň gürrüňi, her kim öz mezhebine şu zatlaryň hakynda gaýym bolupda, eger erkek bolsaňyz, Mert bolsaňyz, gaýratyňyz bar bolsa, şerigat ugurda bagan zähmet çekesiň gelýän bolsa, gel bedgatlaň öňünde duruň. Gel kufriýatyň öňünde duruň. Gel şirkiýatyň öňünde duruň. Gel öz namysyňyza buýrup, hijabyňy dogrulaň. Size Kuran sünnet, Kuran sünnet, Kuran sünnet, hany Kuran sünnet? Ho, ýörüp barýarka namysyňy sal ölekem, hemme zady mesaňa bolup barýar. O taýdan menberden Kuran sünnet, Kuran sünnet, emma bu taýdan jyňa gelýän adamlaryňyzy gözläň birçe. Juma gelen zenanalar ruga dursun. Ýöne gury bu zatlar bilen milletiň arasyna gürrüň salmaň. Mert bolsaňyz, gaýratyňyz bolsa, geliň näle hem birlikde gollaşyp dabara hem bedgatlaň aýrylmakdan zähmet çekeýin. Hop, tada başga sorag barmy göreýli. Geljek adam näle hem göze görnüp duran adam ýok. Soraglara baraýly. Hä. Bu taýda bir sorag edipdirler ki, Pygamber aleyhisselam näçe ýaşynda awwalky namazyny okydy diýip. Men bu hakynda hiç bir rawaýaty göremak. Ki Pygamber awwalky namazyny palan wagt okypdyr. Çünki Pygamber aleyhisselam şu pygamberçilige ýetmezinden öňçä-de butperestlik etmedik. Allahdan gaýryga sygynmadyk. Butperest butlara sygynmadyk, Alladan gaýry şirk getirmedik, şo şo dogrusynda Allahu Tagalaga şirk getirmedik, şoňa meňzeş barahym Alladan gaýry damak çalmadyk, awwalda şol jatdy towhid bar, şol jatdy towhidde barahym pygamberimiz pygamber bolup şol öz pygamberçiliginde gelen adam. Kuranda aýaty Kuran bar, eger aýaty ýadyma düşse, hawa. Bir lähze aýatyny tapaýyn. Min aqibihi la'allahum yarji'un diýýär. Aqibihi. Göreýin, getirdimi? Näme üçinem? Bu däl. Bu da däl. Muny getirip bilmedi. Şeýle. Ýerjiun. Göreýli. Näle hem geldi elhamdülillah. Sure-i Zuhrufda 28-nji aýat we ja'alaha kelimeten baqiyeten fi aqibihi la'allahum yerji'un. Ýani Ibrahim pygamberiň yzyndan şol towhidi Hudaý tebarek we taala şonuň adyna goýupdyr. Şu pygamber Hudaýdan şol öz giçikliginden Allah Tagalaň ybadatyny şol Hezreti Ibrahim aleyhisselam öz şerigatyna görä towhid mebnasyny etýärmişdik. Emma iňki näçe ýaşynda namaz başlapdyr, ony men hakykatynda bilemok diýýär. Tada musulman doganymyz ikindi bilen agşam wagtynda ne ýatmaly däl diýipdirler da bilýäňmi? Dykgat ediň wede tepbi taýdan. Sünnet uky bar. Sünnet uky iki wagt. Ýasydan soňra ýatýaň ta daňdana çenli. Sünnet uky. Ýene bir uky bar. Öýläň öw ýanynda ýatýaň ta öýläne çenli. Şu iki däne sünnet uky bar. Galan wagtlary uklamaklyk bir adama bir peýdaly zat däl. Bir ýadaw bolarsyň, ýarawsyz bolarsyň, meriz hal bolarsyň, ýadap gelipdirsiň ýa şu ýatmaly wagtlarda ýatmapdyrsyň, gije ýatmapdyrsyň, ýa öýläň öňünde ýatmapdyrsyň, hop onda gelip ýatýarsyň näme çäräň näme. Emma şo zatlar adat edinmeklik özüňe. Öýleden soňram ýatmaklyk, ikindiden soňram ýatmaklyk şu tebabat taýdan, tepbi taýdan Şu adamzada gaty bir zereri bar. Agşamdan-da soňram şeýle. Gün ýagny daň atýar-a, ta gün dogýança ýatmaklyk-da şu tepbi taýdan suratynda gaty şuň hakynda zererleri aýdypdyrlar. Şo taýdan şo taýdan hakynda ýatmaklyk dogry däl diýip aýdylýar. Sada musulman doganymyzyň bir soragy şy. Bagşyla bagşy okaýarlar. Aýdym okaýarlar bagşylar. Goşgy goşup şu suratynda şolara pul berýärler. Aýa şu pul halalmy ýa haram? Dykgat ediň wada. Eger biziň bagşylarymyz gyjaksyz, dutarsyz, gitarsyz, ýöne türkmen goşgy goşýan bolsalar. Hoşamaýlap ondan-mundan dessan aýdyp zada goşgy goşýan bolsalar, jamagat hoş edip Begendirip güldürýärler bolsa, munda hiç bir aýyp ýok, halat diýip berseň-de berersiň, munda irat ýok. Elbetde, haýsy bir bagşy şol gyjakly, dutarly, gitarly, bi akkardeon, bi jaz, bi binamysçylyk eken nagadar ha ýerlerde bar, olara barmaklygyň özi haram. Düşündirip bilýärmi? Barmaklygyň özi haram. Oşa taýdan marahy wagty ki barmaklyk haram bolansoň pul bermeklikde o zatlar musulman dogan onuň haramlygyna şerigatyň tersligine hiç bir şek ýok ýa. Bu wagt gynansak da bar ahim görseň şo jeleselere nagat ahunda da baryp bere. Dykgat ediň musulman dogan oza ahundan da gawsy bar telekesi bar. Dükdelen de gawsy bar telekesi bar. Şatyrlar da şeýle çörek bişirýärler. Telaşkarlar-da şeýle, perestarlar-da şeýle, mühendisler-de şeýle. Porum-porum mühendis bar indi. Her jamaatda gawy teleke bar, gardaş. Ahun mollada-da şeýle. Ahun mollanda gawy telekesi bar. Ýöne ahun mollaň inälik hem bolsa, pygamberiň hulasa bir heýetine gelipdir. Pygamberiň üstünde sakgalyny goýupdyr. Pygamberiň mustaf sellesini goýupdyr. Pygamberiň ýaly ulakara giň don geýipdir. Her bir jamaat ulama bolsa, sylagyny, hormatyny başardygyňyzdan raýat ediň. Elbetde, kim maňa başlyk, kim maňa muktada, men kimiň yzyna düşmeli, şol ahuny keşoň aýtýan kefi bilen bolup berşi deň gelsin diýýär. Din ugurda berýän tälimleri aýtýan kefi bilen bolup berşi pygambaryň sünnetine görä maňa-saňa Hanefi mezhebe görä bolsa, şol adam bize muktada, şol adam bize rehber, şol adam bize başlyk. Ýok, alyp barýan sürgüni Hanefi mezhebe görä bolmasa, Ol adam maňa saňa muktada däl, başlyk däl. Indi dykgat ediň öde. Ahun molla mäsum däl. Günäkärçilik her kimde bolýar. Hata-da bolmaýan däl. Ýöne haýsy bir ulama ekip sürgüni, alyp barýan sürgün barada şerigata ters sürüp duran bolmasa, Şerigat depeläp beren bolmasa bir oýan buýan ýalňyşlyk ýene bir zatlyk her kimde bolýandyr o zatlary güzeşt etdi şo suratynda hakkany ulamalardan aýrylmaly däl. Sözüň gysgasy gyjakdyr dutardyr gitardyr akardundyr haýsy bir zatdyr şo zatlara barmaklyk haram we şo tony puluňy zadyňy hem bermeklik hem musulman doganlarym haram. Ýene-de bir aýdaýyn bir türkmeniň ferhengi, türkmen biz biz türkmenlikden göni biz musulman gardaş. Musulmanyň ferhengi bolmaly. Yslamyň ferhengi bolmaly, bilýäňmi? Diniň ferhengi bolmaly. Ýöne ştada beýläk hem alaka bar-da, Pygamberiň sünneti Musabda. Muny oklap barýarkam, oň gapdalyndan biri bir bir zat kep oklady-da. Beýdip diýýäňiz, siz kime meňzejek bolýaňyz diýdi. Men-de şeýle gözledim, Egindäki ližur bol, putaty tym-tykyl, men diýdim, sen kime meňzäpdirsiň diýdim. Men-ä her näme bolsa pygambere meňzäpdir diýdim. Sen kime meňzeýäň? Sen Jorj Buşa meňzeş bolup durýaň, heý? Sen kime meňzeş bolup gepýäň? Sen kafirlere meňzeş bolup gepýärsiň. Men musulman bolup pygambere meňzeş bolupdym, o-da şygadar günäkärçilik artypdyr. Şygadar bir günäkärle bir belanysy biedep bolupdyrlar ki sen indi pygamberiň sünnetine ýazjak bolýaň saňa at dakjak bolýan. Elbetde bir aýdýan bolýan ližur bolmak gerek haram däl giň geýinmeli. Erekgir bolsun tüm tykyl bolmaly däl. Dar geýmeklik jurbollyň zatlaňy hem erkek Adama haram, hem zenanlar haram musulman dogan. Ýörüp barýar han bedeniň bir tym-tykyl bolmaklygyň özi bir haýa bar, şerm bar-da bilýäňmi? Şoň özüniň-de bar ahyry bir ulakam bir ynsana berýän pendi bar, şo taýdan ol-a dogry däl diýýän. Hop. Ýaly kim? Iskender Zulkarnaýnyň hakynda bir aýtsaň diýipdirler. Aýatyny men Kuranda size tapyp bereýin. Zilkarneýn. Sure-i Kehfdedir. Hawa. Şu suratynda näme hem. 83-nji aýat. Sure-i Kehfden. Şu tasyň baryp dessanyny okysaňyz, şu Kuranyň özünden, Kuranyň açyklamalaryndan Şu taýda bir geň-geň zatlary ýazypdyrlar. We ýes'elûneke an zil-karneýn, Eý Muhammedi Mustafa, senden şu Zul-Karneýn diýip bir patyşa bar, musulman patyşa. Şondan soraýarlar. Kul se'etlu aleýkum minhu zikra. Ine kim bize aýtjak diýip şu taýda ulakan bir dessan Ýäjüj-Mäjüjiň mukabylynda durýar. Hulasa, ol uzak dessan ol. Şu taýda inşallah okysaňyz Kurandan zatdan inşallah beter öwez çykarsaň. Dykgat ediň musulman doganlar, mutala etmeli biz. Bu da Muhammed Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň kitaby Kuran. Kuran başdaky inen kebi näme? Ikra. Allah Allah oky diýipdir da bize. Kuran okymaklyk. Kuran urda okymaklyk, şerigat urda okymaklyk, pygamberiň özi aýdan tertibinde okymaklyk. Hatda kafirleriň tabanyny okyp-da, şonuň hakynda haky hak bilip de şonuň şolara düşündirmeklige alada etmeklik, şo taýdan musulman doganlarym okaýaýlyň. Kuran okyň, Kuran düşünmeklige alada ediň, namaz okyp, namaz düşünmeklige alada ediň, inşallah gün-gün ylmymyz artar inşallah. Ha, bu taýda Hemitjan bir zat sorapdyr ki, ýehudiler ýaňky bir zelil har boljak diýen gürrüň bar. Aý şoň ikisi-de boluglymy ýa bolugly dälmi diýip aýdypdyr-da. Elbetde bu gürrüň nirede gelýär? Bu gürrüň Sure-i Esrada gelýändir. Ýagny eken 15-nji parada Sada ýagny eken Wa qadayna ila bani Israila fil kitabi latufsidunna fil ardi marratayn we lata'lunna uluwan kebira diýip şu surada şuň barahym şu suratynda mufassirler tefsirini açyklap aýdypdyrlar ki, aýaşyň ikisi-de waky boluglymy ýa bolugly dälmi? Şonuň üçin inişiň yzynda Wala baramsyň ýeriň ýüzünde ikisi fesat etjek diýip gelýärler, şeýle dälmi? Şoň yzynda fe izä jaa wagdy ulahuma bir fesat edenlerine başdan ýaňaşadan şoň ulakam patyşa döňkýärler, köpden köp baram suratynda şonuň başyna musybatlary indirýärler. Emma şu aýa iki tarapda şonuň başyna geliglimi? Ulamalaryň şoň hakynda tefawuty raýy bar. Tefsiri Kabrini okaýan adam şol owadan ýadyma düşen Ahmetjan. Inşallah indiki derse aýtyp bereýin bolýamy? Bu tada musulman doganymyň soragyny berişi. Datgadan heleliň talak almasy bar. Dykgat ediň oze, awwala şuny düşünmeli. Haýsy bir zenana uzursyz, mesligine. Haý-höwesiniň yzynda, nebsiniň yzyna, öz adamsyndan hiç bir uzur bolmany talak tagaza etse, talak almaklygyň ugruna düşse, meni talak ber diýip aýtsa, gyk-çygy salsa, ýa soň datgaň üti bilen, zor astyna, reşwet aňry-bäri bilen, tanyş-bilşine bir zat, ýok-ýok bahanalar tapyp, haýsy bir zenany öz adamsyndan talak almaklygyň ugruna düşse, okap, ýadyma düşýän zadym şo, şo zenana lanat edilipdir. Haýsy bir adam haýsy bir hadysda, aýatda lagnat edilen bolsa, o-da şondan toba edip-de sorap öwrülmese, şol adamda bi-iman gitýär diýýär. Owal başdan-a şuny düşüneýli, keşiň özi bar ahyry bir ulaka bir günäkärçilik musulmanda bolýar. Ikinjiden bolsa, birsi adamda bolýar, bela nisbet Hudaý saklasyn, kraki bolupdyr, şişeýi bolupdyr, ýaşar ýalak diýýär, urýar, ýençýär, horlaýar bilýäňmi, başdan? Ýa Rabbim Alla, gözlerimizi alma ol ýa Rabbim. Sag-aman zende bolsak, ýaşaýyş bolsa, syhhat, afyýet bere ol ýa Rabbim. Din ýola hyzmat etmek ýadymyzda bar. Nälekenem. Açyldy elhamdülillah. Onsoň özi haýsy bir zenana, hulasa oňuşyp bolman, ýaşar, ýaşar ýalak diýýär. Ştada zenana näme etýär? Gazyýa barýar. Hökümete barýar. Hökümetiň, her bir hökümetiň öz bir sürgüni bar. Türkmenistanyňkydan men habarym bar. Eşidime görä aýtýan-da, alty aý möhlet berýär diýýär. Baryň oňşuň diýip aýtýar diýýär. Biziň Iranymyzda ikisini-de çagyrýarlar. Damady muny çagyrýar. Bir, iki, üç çagyrýarlar. Şu suratlarda, her bir suratynda reşwet bermänjek, hiç bir kelek, hiç bir zat bolmanjak. Datýa ahyrda şular oňuşdyrjak bolýar bolana. Ha, özi bilip dur datýa. Ha, şul adam ýaşamaklyk adam däl. Şu zenana zulum bolupdy. Şu suratynda datýada reşwetsiz, keleksiz zatsyz datýa gazy bar, ha, şol imza etse, şu zenana talak diýip, ol adamsyny imza etdirýändirle. Eger adamsy gelmese, men imza etjekkä diýip ýene bir zatdyr diýse, şo gazyň imzasy imza bolýar. O şu zenana şu turus näme? Talak hesap bolupda, aý başyny geçirilenden soňram, şondan soňram da bilýäň. Şondan soň üç sene aý başyny geçirenden soňram, ýa göwresinde oglan bolsa, oglan dünýä gelenden soňram başga bir adama çatyljak bolsa, başga diýýär. Hoşda da musulman doganlarym bolsa, şeýle men ulakon tabşyrgym, Pygamberimiz istiharany bilipdir. Iki rekat nefil namaz okyp, işiň Hudaýa salmaklyk bar. Nagadar işde bar, biz şoň haýyr-şerligini bilemzok. Tutjak işiň bar, gitjek ýeriň bar, etjek nikaň bar. Gyz aljak ýa gyz berjek. Körekel gelipdir, ýa sen maňa şo gyzyň berjek. Haýsy bir bolsun, ýa gelin aljak. Fark etme, gelin aljak. Iki rekat nefil namaz okyp, istiharany hetmin mana hem okyn. Men istiharany hem aşadan da häk goýaýyn. Storyny goýaýyn inşallah. Istihara beter bir möhüm zat. Telegramdan gelseňizä şoň inşallah men gürrüňini hem filmini hem sowty sesini hem ýazgylja dogasyny hem okykylja dogasyny men hemmesini ibereýin ýaşaýşymyzda istihara edeýli. Gyzyňa gelipdirle istihara et daşy jäjek içi möjek bolsa bolamaly. Ogluňa gelin aljak bolýarsyň şu wagt nagadar talak käneligi. Näme üçin kärenligini? Şon pygamberimiz näme diýýär? Öýlenmek dört zat derekli diýýär. Ýa awdallyk derekli, ýa mal derekli, ýa şeref we abraý derekli, ýa dini derekli. Pygamberimiz näme diýýär? Dindara intihap et, hoşwagt bolarsyň diýipdir. Gönelersiň diýipdir. Şu wagtky şu wagt ýaşaýyşda iň hemme talak kärenligini nämeden çyryp? Oň saçynyň yzynda, oň gözüniň yzynda, oň malynyň yzynda, oň abraýynyň yzynda. Bir ýerde görüpdir, Allah şu namazlymy bi? Zähretlimi bi, hejaplymy bi, uýatlymy bi, näme bi, nirden gelipdir, nirä gidipdir, nirä çykypdyr, kim şä islen, ene-atasy kim şoň, hiç zat derňänakla, sur Alla meni aljak diýip alýarla, aňyrsy alty aý, bir ýyl talak, talak, talak bolupdyr. Näme üçin? Şoňki awwal heşte awwal ger nehet mimar kes, ta soraýýa miremet diwar kes, awwal sen diwar salaňda, öý salaňda, awwal kerbijiň gyşyk goýsaň, şeýle-şeýle gürhülläp ýykylýar-da, şeý dälmi? Onça taýdan musulman jawan doganlar, ystyharasyz öýlenmäň, gyzlarymyzy ystyharasyz bermäýli, Oglanlarymyz istiharasyz öýlendirmäýli, istiharasyz mamla etmäýli, istiharasyz baran suratynda işlerimizi etmäýli, Pygamberimiziň Kurany, surany öwretişi ýalak, şu istiharany tabşyrypdyr, gynasak dagy ýatdan çykyry, öwretýände az bu zatlary, şony etsek inşallah ýüze 99 inşallah barahym bu zatlar kynçylykdan inşallah çykar gider inşallah. O tarapdan Toý tutanda-da näme, arak bilen, tirýek bilen, ýene bir zat bilen, başynyň özi günä bilen başlaýar. Onsoň näme sen, Hudaý seni hoşy geljek mundan. Ertirki gün alaň-talaň bolupdy Hudaý saklasyn. Sada musulman doganymyz sorag sorapdyr. Bir däne zenana adamsy bar. Adamsy şoň ýanyna gelenak. Ýani şerigat ugurda hiç zat ýok. Aýa şo bir ýyllap şoň ýanyna gelmese talak bolýar ýa bu jere gürrüň ýok musulman dogan. O şu erkek ýeke şeýdip gezipýär. Şu erkegiň zalymlygy, şu erkegiň bir dinden, diýanatdan bir burnuna ys kakmadygy, şerigatyň ugrunda bir hiç bir boýnuna wajyp edilip goýlan zady hiç bir paýhassyz günahlar bilen ýaşap ýören adam, ýöne bäş ýyl bolsun, on ýyl hem gezse, ol zenany ol gürrüň derekli talak bolmaýar ýöne. Otada näme etmeli? Şo şerigat boýunça şol diýen datgaň üstünden, şu suratda bar ulamalaryň üstünden şol haky ödemeklige dogan-gardaşlaryň üstünden bar hem alada etmeklik gerek. Tada musulman doganymyz diýipdir-da, ki dört rekat parzyň owalky rekatynda Sübhaneke hemişe bar. Alham sura, ikilenji reketde Alham sura, üçünji reketde men Alham okaýan, dördünjide okaýmaýan diýipdir-de. Sejde wajyp bolýarmy? Ýok, wajyp bolmaýar. Näme diýip? Şol farzyň ahyrky iki rekatynda Alham okamaklyk mustahap. Mustahaby terk etseň näme bolýar? Hiç zat bolmaýar. Günäsi barmy? Günäsi ýok. Onuň şu taýda manasy eger şu taýda terk etse, bilgeşlän-de terk etse, sejde wajyp bolmaýar. Bu zatda welin dykgat ediň, özümizi gawulyklara öwredeýin-le. Alhamda şol üç rekatyň bagyşlap farzyň üçünji rekat, dördünji rekatynda okymaklyga alada edeýli. Bir wagtlar bolýar-da, daraň-direň bolýaň. Janyň sag bolmaýar, bir howlukmaçlyk bolýar. Şerigatyň beren bir ýeňilligi bar. Dört rekatyň başlapdyrsyň, ol iki rekaty ýeňilje okaýarsyň, üçünji rekatda şeýdip durýarsyň, şeýle göwün galýarsyň. Bir mugdar durýarsyň. Ýa üç-dört keleme Subhanallah welhamdülillah we la ilahe illallah wallahu ekber diýýärsiň. Rukuwa gitýäň. Ýa bolmasa dördünji rekatda şeýt diýýärsiň. Şunýalak ýerde-de bolýar. Namazyň farzyň bitdi bu tada. Sünnetki hemmesini-de doly okyň. Üç rekat oturyp açsa hemmesini doly okymaly. Emma farzyň üçünji rekatynda, hamana agşamda, ýa ikindi, agşam, ikindi, ýa ýassy, bir de şol öýle, ýa farzyň üçünji, dördünjisinde zat goşmanyň bilen munda günäkärçilik ýok. Elbetde özümiz gawulyklara öwredeýli. Şol ýalak daraň direňlerde şun ýalaklary etseň, bärki wagt bir etse oň günäkärçiligi ýok. Elbetde köpden köp sogapdan galmaýly. Näle kem öte kyýamat gün boljak. Ýewme ýefirrul mer'u min ahi, adam öz doganyndan gaçjak diýip. We ummihi we abihi, eneden gaçjak, atadan gaçjak, we sahibetihi, düşekdeşinden gaçjak diýýär. We benihi, oglan-uşagyndan gaçjak diýýär. Dogan doganlyk o taýda bar hem adama peýda bermesi kyn boljak. Onuň şu taýdan bar aýtjak bolýanym. Bi beýle bir zatdan başardygymyzdan gawy zatlar özümize adat edeýin. Bir musulman doganymyzyň soragy şu bolugly, adabetde bir sorag men şu zehnime gelip durda. Düýn gün bir deň dogry sorady. Muny açyklap bereýin. Kyýamat dogan barmy diýip bir ahundan sorapdyrlar. Onda bar diýýär. Nirde bar? Pygamberimiz diýýär, Mekgeden Medinä göçüp gelende şolaň arasynda doganlyk bergarar etdi diýýär. Şo taýdan şo kyýamat dogan bolýar. Musulman dogan şu berlen jogap men tahkygym görä ýalňyş. Doganlyk goýdy ortada. Emma nämäň doganlygy? Şu dünýäň doganlygy. Ki şolar bir-birine a bir harasat bolsun-da, bir-birine ködemeklige bir bed edilsin şo suratynda. Kyýamat dogan diýen gür musulman dogan bärde bir türkmençilikde bir döredilen zat. O taýda dogan dogandan gaçjak, o taýda doganyň gürrüňi ýok. O taýda her kim öz başy özüne gaý boljak, elbetde ähli şepagat şepagat eder Hudaýyň ejazaty bilen. Emma her kim öz başyna özi gaýgy boljak Hudaý. Bärden bir zady bar ahyn, öz akylyna görä aýdyp göberýärler, oňa görseň maryň suratynda jogap diýýäniňiz çykýar. Tada musulman doganymyz sorag şu bolupdyr-da, mirasdan maňa pul ýetýär diýipdir. Şo mirasdan pul ýetende şoň zekaty barmy? Dykgat ediň ode, zekatyň hakynda men jüdägene bir gürrüňim bardyr. Ýaňky apparatymda zekat gursaň bir 38 dagy gürrüň bardyr. Şo gürrüňe gulak assaň köpden köp zatlaryny başardym açykladym. Onam dykgat ediň onda ferezen. Ýaňky indi gürrüň aýdaýyn-la. Mirasdan zekat barmy? Şu manada bolýar o-da, men zekat berýän adam. Hop, bolýar. Zekat bermekligime bäş gün bar. Ýa iki gün bar, ýa bir gün bar. Ine kelem ölüm bar, ýitim bar her kimde bolýan zat. Enem, atam, kakam ýene bir zatdan meni zekat berýän adama pul ýetdi indi. Birje gün galypdy hazir, bir sagat galdy şo berýän sagadyňa. Pul ýetdimi hawa, öňki puluň üstüne şoň gurakanam şondan zekat bolýar. Elbetde eger ýylyň dolandan soňra, dek ýylyň dolupdyr indi, zekatyňy berjek, sen bermände goýupdyrsyň. Zekatyňy berjek bolsaň şu pul, şu pul indi puluň üstüne gelýär, gelen ýyldan bermeklik gerek. Inşallah düşündirip bilendirin. Hop. Hawa, ýaňy bu soraga jogap berdim. Hawa, talak ýaňky häki suratynda darkaň ýüzünden bolýar atam. Jezakumullahu we aleýkumessalam. Hop, Rafa ýedeýniň hakynda tekbir farzy kifaýa. Tekbir farzy kifaýa owadan düşünmedim ýa. Dikkat ediň onda raf'ul ýedeýn diýip bir mesele bar. Raf'ul ýedeýn. Ýedeýn näçe iki ele diýilýär. Raf diýip götermeklik. Eli götermeklik bar namazda. Muň hakynda ençeme hadis sehih bar. Şamana Şafi mezhebiniň namaz okaýşyny gören bolsaňyz, Semiallahu limen hamida, Rabbena lekel hamd şeýle Allahu ekber diýip eliňi galdyryp şo sonda seždä gitýändirler. Şuňa raf'ul ýedeýn diýýär. Muňa köpden köp hadis sehih bar. Oşa suratynda biz Hanefi mezhep terk edipdir şuny etmeýär. Näme diýip? Çünki bir gapdalda hadis sehih bar. Iki gapdalda hadis sehih bar. Haýsyny edeňde-de sogap kän diýen gürrüň ýok. Oňa-da hadis sehih bar, muňa-da hadis sehih bar. O-da bir mezhebiň ymamynyň mara tutulan ýoly, Bu-da bir mezhebiň marahyň tutunan ýoly, ahadysdan üstünden, onsoň şo täze musulman doganlarym bu zatlaryň üstünde dawalaşyp bermäýli. Şo öz mezhebimizde duraýly, bar zady bar edeli, ýok zady ýok edeli. Meň maksadym meger jennete girmek dälmi näme? O boldy-da näme? Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň mezhebi bar. Şoň arka arka şägirtleri gelipdir. Şolaň aýdanyny edipdir, jennete girsek näme? Şoňdan şondan gowy zat barmy bize? Bu sen ýa awunjak-döwünjek gürrüň üstüne bir hiç wagtda gürrüň etmeli däl. Bu zat ondan gürrüň salmaly däl. Gürrüň saljakmyň, gaýratyň, şahamatyň barmy? Gel bedgatlyň öňünde dur. Hejaba am edeýli. Şerigatda bir edilmeýän basylyp bir zatlar bar, şolary inşallah ta aladasynda bolaý. Hop. Musulman dogan ýaňky talagyň gürrüňini sen ýaňy ýazypdyrsyň men jogap berdim hawa. Hop jezakumullah heýran musulman doganym waleýkimessalam we rahmetullah. Hop indi bir tak başga bir tada bir sorag ýok. Şu tada ýene bir zatlar kommente ýazýarlar bir tada. Bir göreýin näce bolýar şu tada. Bu tadan görünip başlaýar. Hop. Tada weze jaduň hakynda keple diýipdirler-da. Dykgat ediň weze şuň hakynda men apparatymda mahsus bir puşa bardyr. Jaduň hakynda. Jadu görseň getirerin. Şolary gulak asyň. Şu wagt şu türkmen ile doga beripdirler palanyýa diýilýär-ä şu biderek doga-da gawy doga ki bir gawy ulamalardan alanyň aýby ýok. Emma şu jadu ki betdoga doga beripdir diýe Şol adamdan ýeke şoňa betdoga berýärler. Olar ýeňkesine betdoga alýarlar, ikisi-de kafir, hiç şek ýok ýani. O-da kafir, bu-da kafir. Oşa suratynda o-da imandan çykypdyr, bu-da imandan çykypdyr. Alan-da, beren-de, nikadan-da çykypdyr ikisi-de. Bul adamlara kyýamat ýok. Haýsy bir adam Ki, şu jadugerleň ýanyna barýar. Bärde biziň aramyzda işan heleý, işan aga diýerler-de. O bir adam ilki bagan işan bolsa, arkasy işan bolup oty, şerigaty raýat edip oturan bolsa, heleý erkek hany perde goýup şo suratynda şerigat ugruna doga berýän bolsa, olarda gürrüň ýok. Emma şu bärde palan işan heleý, palan işan heleý diýýär-ä, oňa-muňa ah çüp eden kişi bolup betdoga berýärler, şola hakykatynda jaduger şola. Bizem kişiräk barýan bolsak Balahym suratynda palanyny gelni bilen uruşdyrmany ýene bir zat etmäni şolardan doga edýän bolsak bizde şolar jady bolup gaýdypdyr. Ýöne bir türkmen oňa hem betdoga doga berlipdir diýýär-de. Şol tuparyny etýän adamlar şolaryň kafirligine şek ýok. Alýan adamlaryň kafirligine şek ýok. Ikisi-de imandan çykypdyr, nikadan çykypdyr. Eger toba etmesene ol adamlara hiç wagtda musulman doganlam kyýamat ýok. Okyjak bolsaň okaýaň barda Kurandan men adres bereýin. Galyban 102-nji aýat Sure Bakaradan bir lehze. Kurandan köket bereýin. Görjek bolsaňyz. Wa ma kefere Suleýman welakinne şeýatine keferu ýuallimunen-nas 102-nji aýatdyr galyban. Hawa şeýle inen eken. 102-nji aýat Sure Bakara bardan okaýyň Wettebe'u ma tetlu şeýatinu ala mulki Suleýman wa ma kefere Suleýman welakinne şeýatine keferu ýuallimunen-nase sihr Jadu diýip bir zat bar Hudaý saklasyn adamzady beýlesini beýläge edäýýär näporum Şu forumsynda gudrat bar ýa Hudaý Tagala ýuferrikune bihi beýnel mer'i we zewji heleý erkegi uruşdyrýar. Muny juda etýär diýipdir-de. Jyllaň üstünden bolýan zat. Onsoň Hudaý Tagala şuň yzynda höküm beripdir, ke şeýle şeýle we lekad alimu lemen işterahu ol adamlar ki şeýle bir işi etýärler ma lehu fil ahireti min halak. Olara kyýamatdan hiç zat ýok diýipdir Hudaý Tagala. Dogry Kuranda gelen zat bu bir fykhy mesele däl musulman dogan. Bu bir ehli sünneti mesele, jadugerliň ýanyna barsak Şeýle bir ýagdaýa düşýär Hudaý hakynda. Şol ýaňky aparatyndan mowzuny yzarlasaňyz bar ahyn, search gysmatyna giriň, jadu uruň, şo metlep kamyla şu zada gelýändir. Gumalak. Gumalaň hokmy. Gumalak da musulman dogan, ýalan gürrüň. Gumalak atan kişi bolýar, bir zat bilen kişi bolýar. Şol eger bir zat bilýän bolsa, onça özüniňkini bilsin. Ençeme düzlerde, zatlarda gyzyl, kümüşleri basyryp goýupdyrlar, gömüp goýupdyrlar. Bir zat bilýän bolsa gitsin şony bilsin. Onsoň guma gatýan adam gaýypdan öz ýanyndan habar berip duran adam, basyrgylydan habar berip duran adam bu şerigatda bir ullakan bir günäkärçilik. Onuň ýanyna barýan adam-da şeýle. O-da ullakan bir günäkärçilik. Bular hemmesi bir hurafat. Bu zatlardan gaty göwrämiz çekip-de, şu suratynda toba etmeklik gerek. Bu taýda musulman doganymyz diýipdir-de ki, bir-birini istihara edip başarýarmy? Weli äsli sünnet şu ki, her kim özi istihara etmeli. Biri başy bilen sünnet ýa-ki istihara etmeklik men iki däne gowl gördüm, haýsynyň marahy öwe çekilmelidigini men bilemok ýöne. Her kim özi sünnet Molana Ömer Salbaýy rahmetullahi aleýhiň marahy mektubatynda galyp men gördüm. Sen Molana maňa istihara etseň diýen, her kim öz sünnet özi istihara etmeli diýipdir şonda. Başga bir ýerde sünnet ejaza-da berlenlerini-de gördüm. Haýsy biri muhtaby ony bilemok, oňşa taýdan asyl sünnet şol ýöne. Her kim özi istihara etmek gerek. Hop. Ýene bir sorag musulman dogan soragy guşide neşi telefonda şol äkil saklamaklyk zat etmeklik aý günämi ýa günä däl. Dikkat musulman doganlaryň özi äkil saklamaklyk guşi telefonda ulamaly şuň hakynda ikiden nezeri bar. Ejaze berildi-de bar, muňa da haram diýildi-de bar. O zaman wagty ki höküm halal bilen haramyň arasynda oýnap dur. Hiç bir geregi-de ýok, bilýäňmi? Bir gerekli zat bolsa, Allanyň gudratyndan bir gudrat görseň, şerigat ugurda bir geň galmaly ýazgy zat görseň, haýsy bir gerekli zat görseň, şolardan äkitjekdik, bilýäňmi? Ha, şo suratynda bolsa, onda bar aýtjak bolýanym, ilat ýok ki. Ýöne bärdäki äkitjekmekdiki ene-ata dogan-gardaşyň heni ulamalaň şoňa haram diýenleri bar. Onam şo zada meň maslahatym şi. Halal diýeli-de bar. Haý, o tarapa bir agram berip häkidip boljak ýa. Ýöne pygamberimiz näme diýýär? El beýin, el halalu beýin. Halal-da belli zat, haram-da belli zat. Ortada meňzeş zatlar bar. Beý diýip durun, muňa-da meňzeş bolup dur. Haram-da bolsa bolamaly, göwräňizi el çekiň. Göwräňizi çekiň şu zatlardan diýipdir. Şonuň üçin zaten inşallah bihuda wagtymyzy geçirmäli, bir bihut zatlara wagtymyzy bermäli. Sure-i Mu'minunyň baş şagynda Hudaý Taala ol mu'minleri ki jenneti diýip aýtýar, şolaryň bir sypatlary näme? Wellezine hum anil lagwi mu'ridun. Bihut zatdan el çekerler diýýär. Peýda ýok. Peýda ýok zatdan el çekerler diýýär. Haýsy bir zat bolsun-da, peýdaly zadyň yzyna düşeýli. Şu aşyk guşy-da ekiz bolan bilen näme peýda bar şonda? Hiç bir peýda ýok, ýöne duran zat. Onuň üçin zaten inşallah şolardan göwrämizi çekmek gerek. Bu ýerde etse-de edipdir. Oňa höküm ulamalaryň tapawutlaýy bar. Haram diýmeklik ýeňil bolmaýar. Bir tapawutlaýy bar arada. Sada musulman dogamyň soragy şy. Ki sorag şunuň özi. Men hamana tüken satýançy. Satýançy men bolsam, aňyrdan biri gelýär, maňa palan zat alyp ber diýýär-de. Satyn alyp ber diýýär. O-da zatda ýok. Mende puluny öwden ber diýýär. Oşa suratdan şoň puluny gidip almaklyk wede, men ştada şoň wekili bolsam, şunda bir irat ýok. Düşündirip bilýän? Maňa pul berýär, men aga sen tarapdan wekil. Gitýän şu jensi. Alyp gelýän-de. Şo suratynda gelýärsiň, tär berýärsiň, o şo suratynda alanyň aýby ýok. Elbetde bir zat bar ýöne-de, sen şoň wekili bolaňda, diňe sen şoň wekili-dä, dogry şo gymmatly harydyňy getirip bilen bolýarsyň. Arada çeken zähmetiňe bir zat alsaň, ol bir aýra bir gürrüň. O nezaraňda gürrüň etme bolarsyň. Hop, bu taýda başga bir sorag ýok. Näme eken bu taýda başga musulman doganymyz gelmekden aladasy bar, göreýli gelibilýär. Ýene bir sorag şi ki, äri ölen bolsa bir adamyň, bir zenanyň bagyşlaň, eger bir zenanaň adamsy aýrylan bolsa, şol adamsy aýrylan zenana adamyma gurbanlyk çalmak wajypmy diýipdir. Ýok musulman dogan wajyp däl. Bir zenana adamsy aýrylypdyr. Adamsy aýrylansoň şol dünýeden gidipdir-de, şoňa gurbanlyk çalmalymy? Çalsaň-a sogap şoň haýryna. Çalmasaň-da munda hiç bir günäkärçilik ýok. Musulman dogan sesimi eşidýäňmi? Assalamu aleykum. Sesim Waleýkim assalam we rahmetullah. Sagmy atyň? Näde gowy halyň gijäň haýyrly bolsun. Eliň alman taňry ýakyn bagan zähmet çekýäň. Salamat boluň. Gowmy halyňyz? Gowy däm halyň. Sesim barýa dämi özi? Kamil gelýär. Aýdyber Musulman dogan, haýyş etýän. Ýaňky jaduň gürrüňi-de. Hawa. Bir nefer jadu etýä, bir kişiň zendegisini dargatýa. Dogry dämi? Hawa şeýle. Omy ýaňky toba ýol bar diýdiň da bille. Hawa. Şuň hakynda nä forum bolýa şu? Wede bir adam birini jadu edipdir, soram toba etjek bolýa-da. Toba bolanda bir bolýa men bilen Hudaýyň arasyndaky günä. O üç däne şerti bar. Men ýürekden eden işime gynanmaly, oturyp-da ýalbarmaly, öwrüläp-de etjekkä diýmeli. Emma bir bolýa hakgonnas bolýa. Men başga bir adamyň hakyny zaýa edipdir. Şu Türkmenistanyň özünde-de şu edilen jaduwy açýan adamlar bar. Şol adamyka şony jaduw edipdir, maly taýdan, etejikden nä suratynda şoňa kömekleşsin, rahnymaýy etsin. Şol ulamalar bar, şol meşew Alyabap ben Hamymyň ahny meň dostum bar. Putada putada ýokarda dost oglanym bar. Menden ha smartfon zatlaryny bereýin. Şolaň üstünde baryň aga şeýle şeýle mowzugym bar. Şuny açyp ber diýseňiz şola inşallah şony açyp berýär şu soru. Ýok dogrudyr ýöne şuma bir hak o nasy arada anlaşma. Bir hanabadaň zendigisi dargapdyr. Şu näzire bolýar ahunlar. Hakdan görä zendigini dargatypdyr da. Indi şul adam özüni Hudaň Hudaý Tagalaň alnynda elinden gelýäni etdi. Şeýle dälmi? Ol galanyň jogabyny kyýamat güni bermeli bolar. Ýa ertir Kyýamat gün barlanda, eger toba edip, ýalbaryp, sygynsa, umyt bar, Hudaý Tagala ertir kyýamat güni şol adamyň mana hem eden günäsini sogabyndan almalymy? Allah Tagala öz pazyna berse beramaly. Ýa ýok, ýogsa-da baram şol adamyň sogabyndan oňa beriljekdir. Tobasy halysana bolsa, Allah Tagala Erhamur Rahimdir. Etjegini edipdir. Sen, sen bir aýtjak bolýaň-da, zendigini dargadypdyr diýýäň. Dogry aýtýarsyň-da. Hazreti Wehşi-de gel Hazreti Hemzäni öldürdi-de, köpden bilýäňmi? Hop, näme etmeli? Öldüripdir, soň toba edipdir-de. O-da bir näçe däne zenanasy bar diýýän, oglan-uşagy bar diýýän, külün ýetim goýupdyr-da, dogrymy? Indi toba edende ol oglan-uşak ki, ýa bolmasa däli bolmaýar ki, şeýle dälmi? Onsoň şuň galanyny kyýamata goýmaly. Kyýamata goýmaly. Aha, boldy, boldy. Eliň arman, Taňry ýakyn. Bolýar musulman dogan. Şuny açyklajak boldy. Boldy, bolýar. Bolýar. Gowudyň aýtdyň. Alhamdulillah. Hop, garaýly. Taze başga sorag ýazgylyk barmyş ýöne özi ýok. Hop. Ýene-de bir soragyň biri şu. Ki bir maşgalanyň çagasy bolmaýan bolsa, başga bir ýerden çaga alypdyr. Aýa şol oglan bilen şo ene ýa şo atalygy dany şol çaga bilen durmuşa çykmaklyk, öýlenmeklik bolýamy ýa bolmaýamy? Dykgat ediň özä, Är heleý, oglany bolanak. Oglan alýarlar. Oglan aljak bolsaň owalam menden nesihat almaň. Yzyndan kän kep gürrüň bar. Kän narahatlyk döreýär. Aljakmyň indi, istihara ediň. Istiharaň gawy boldymy, aljakmyň özä, öňçäge şol oglany aldamaly däl, sen palanyň ogly, palanyň gyzy diýip aýtmaly. Şuny aldamaly däl. Ikilenjiden näme bar şu suratynda ýaňky mirasyň gürrüňi. Inänikem şol biz ene-atadan çagalyk alypdyr, ogullyk alypdyr-da. Şundan miras ýetmeýär şol oglana. Meger iki ölmänkä şu ene-ata şoňa bir zat berjek bolsa, o-da öz eli ygtyýary. Üçünjiden-de şony mährem etmeli. Hamana aňyrdan bir gyzjagaz alyp gelipdirler-de. Gyzjagaz alyp gelipdirler. Kimiň gyzy? Parh etmeýär, perwerişgähden, oglan saklanýan ýerden. Oglanjyk alyp gelipdirler, bu-da iki ýaşdan etek bolmaly. Iki ýaşdan göňde süýt emdirip, mährem edip bolmaýar. Iki ýaşdan etek bolsa hamana men alypdyryn-da, meň malahym şony enemden, ýa meň aýal doganymdan süýt emse, şo maňa süýtleş dogan bolýar, şu dogrusynda mährem etmeli. Ýa şu zenana hamana alnyn ykgene, maňa näme ýaňky oguljyk bolsa, gyz bolmasa bilýäň, şo zenanaň aýal dogany, şo zenanaň maňa ýakynjagy, şu bir tordan şony etmeli ki, mährem bolsun. Bu boldy bir gürrüň bilýäň. Ozam indi alypdyrlar indi, oglany aldamaýarlar. Goşa sorusynda bar ahy mirasdan-da oňa zat ýetmeýär, öwden bir zat berýärler öz boýlarynda. Goşa sorusynda ýaňky aýdan şertinde bar ahy şurunda ýaňky bar mähremnamesini dogrulapdyrda. Ine kem indi gelni öwräjik geldi şeýle dämi? Ýaňky mähremlik ortada bolsa, indigi mährem boldy-da. Ony iptal nika edip bolmaýar. Düşündirip bilýärmi? Nika edip bolmaýar. Elbetde nagadarlar türkmen ilatynda Mährem namährem rahat eken namährem bolup gezip ýärler. Gyz oglanjyk namährem ulalypdyr indi. Gel ahyram şol gyz oglanjygyň eneligi aýrylypdyr indi. Şol atalygy sen şoňa namährem ol gezip beren bolsa zenan edip aljak bolsa başarýar oň gürrüňi. Ýa oglanjyk alypdyrlar. Mährem namähremini dogrulamapdyrlar. Şonda ulalypdyr bu dagy ýigit bolupdyr. Alahym atalygy aýrylypdyr. Şu zenana şoňa barjak bolsa başarýarmy? Hawa şerigat boýunça başarýar. Ýaňky Pygamberimiziň öz bar ogullygy bar Hezreti Zeýd razyýallahu anhu. Hezreti Zeýd razyýallahu anhu şu suratynda şoň ogullygy da. Oşo ogullygy bolupdyr şo suratynda bar ahym ol zenany alýar. Hezreti Zeýd bar ahym zenany alýar. Zenany alandan soňra näme etýär? Zenanyny talak berýär. Kim boldy? Gelni boldy andi. Ogullygynyň gelni. Şu ogullygyň gelini almaklyk şo zamanda gaty teleke zat bilýärler niçik, emma şerigat boýunça şony pygamberimiz özüne zenan edip alypdyr ýaly. Hop. Tada musulman doganymyzyň soragy biri şi, ki bir adam tirýek satyp, arak satyp, haýsy bir telekeçilik edip zyndana giren bolsa, Aýa şol adama senet goýup, döwletiň ýanyna wesiga goýup, döwletiň ýanyna hulasa bir ýeriň zadyň senedini goýup, şon çykmaklygyna kömekçi bolmaklyk dogrymy ýa dogry dälmi? Dykgat ediň göze, eger şol tirýek satan adam, haýsy bozgunçylyk eden adam zyndana giripde bolup ýörşünden peşiman bolsa, narahat bolsa, öwrüläp ine etjekge galat etdim ýene bir zat etdim diýipde Peşiman bolsa, onda kömekleşiň musulman doganyňyza, şuň mana hem azat bolsun. Ýok! Bu çyksa ýene öňki bi. Şeýdämi? Hiç bir üýtgeşiklik bolan zady ýok. Beýle bir adam şo gawy ýer şo zyndanda. Şondan gawy ýer tapylmaz oňa. Goý ýatsyn şo taýda. Täze bir geň zat sorapdyrlar. Türkmen il arasynda köpçüligiň üstünde otursaň günä diýilýär. Bilýäňmi? Bu türkmen iliniň bir edep-ehtiramy bar-da, däp diýerler muňa türkmen bilýäňmi? Türkmende gadym däp barmyş. Bir dessurlar, içer maşgalaň edebi üçin, hormaty üçin, sylagy üçin bir däp-dessurlar barmyşdyk. Ta zaman şu däp-dessurlar ortada barmyşdyk, türkmen we türkmenligine gaýym durdy. Musulmançylygyna gaýym durdy. Şu däp-dessurlar döwüldi, ýehudylaryň ýerine, mesihileriň ýerine düşürdik, biziň-de hemme zadyň ugry çaşyp barýar. Köpçüligiň üstünde oturmaklyk günä däl. Elbetde, haýsy bir içeri maşgalada şony gyn görülýän bolsa, şo suratynda raýat etmeklik bir başga biriniň göwnüne degmeslik üçin gowy zat-da. Ýöne günä däl ýöne. Kitabda-da Maşatjan bir zat sorapdyr ki, namazdan soram dua etmeklik bir öz doga çekmäni zerurymy? Dykgat ediň göze, namazdan soram azyndan az Allahu Ekber bir sapar. Üç tarap Estagfirullah, Estagfirullah, Estagfirullah diýmeklik. Azyndan az üç tarap Estagfirullah diýmeklik. Kän etjek bolsaň başynda bir Allahu Ekber, üç tarap Estagfirullah diýip Allahümme entesselam minkesselam Tebareke ýa zel jelal wel ikram diýmeklik zerur gerekdi. Şon hatda bir hadysda gelýär Pygamber aleyhisselam ki haýsy bir adam namaz okyp ýalbarmasa diýen gürrüň bar-da. Şon ybadat edipdiris. Şonda ybadatymyzyň gaýgysyny edip ýalbarmaly, sygynmaly. Oň forum-forum başarýaryn-da, eliňi galdyr-da doga et, eliňi galdyrman doga et, azyndan az her namazdan soňram üç tarap estagfurullah diýmeklik zerur bize gerekli zat, emma ondan uzagrak doga etseň, eliňi galdyryp doga etseň, oňa ýeter zat ýok, oňa beter gowy boljak. Aý Bährame Seýidi. Bi zenanaň profaýly. Bähramjan, zenanaň profaýly. Zenanaň profaýly bolup, eger zenana bolsaň-a laýwa gelme bally. Hawa. Eger-de erkek adam bolsaň ki, neneň ýa, hulasa haýsy bir gawwarýanyň profaýly zenanaňkyny goýan bolsaň musulman dogan, munyň aýyr gardaşym. Bu bir dogry zat däl ýa. Hop. Baraýly Başga bir sorag. Ilerlekem bazen türkmen il arasynda syrtlanak okap goýýarlar şekil. Möjek zadyň bar, ahyryn şony gabat ýerine. We şunda söwdaga zada şundan dogry bir peýda galýar. Halan etýär diýip musulman doganlar. Bu da bir bir boş gürrüň. Güneşiň bereketi nämede? Güneşiň berekedini Pygamberimiz nusga beripdir. Nusgasy näme? Her kim bäş wagt namaz jamatyna gaýym bolsa, Allatagala şony bäş orun sylajak, owal başdan dünýäň daraň-direginden çykjak diýipdir. Nusga şy. Adam Allahu Ekber diýip dur-a. Hudaý ulakan diýip aýtdy. Sen şonda dükän, ýer-ýurt, mal-garany goýup, Hudaýy amalyň bilen ullasaň, Allatagala seni hem dünýede ullar, hem ahyretde ullar. Onuň bu taýdan syrtlan ýene bir zat, bu zatda musulman dogan bilen gullanmaklyk şerigat boýunça dogry däl. Dükanyň berekedi namaz, namaz jemagatda. Şo taýdan inşallah şoňa gaýym dursak, şoň berekedine hem dünýä hem ahyretimiz abat bolar. Namazy tesbihi. Ha. Namazdan soram tesbihat sanamaklyk günämi ýok günä däl musulman doganlar. Tesbihatlar bar. Tesbihaty ýaňky 30 sap subhanallah, 30 sap elhamdülillah, 30 sap Allahu ekber soramda yzyndan la ilahe illallah wahdahu la şerike leh dogasy bar ta ahyryna çenli. Günä däl. Emma o bir zat bar-da, mustahap bir amalla bar. Mustahap amalla dawtalabana bolýar. Höwesiňi etýärsiň. Farzyňa hetmin okymaly. Çäre nämeden okymadyň? Wajyby-da hetmin okymaly. Çäre nämeden okymadyň? Höküm da. Sünneti muakkede-de hetmin okymaly. Çäre näme okymadyň? Emma bärdäki mustahap sünnetli bar. Haýsy muzadyň mustahap diýilýär, ol aý etseň sogap, etmeseň günäsi ýok. Dogry höküm şo. Emma Hudaý Taala ýakynlamakda gerek galsa, mustahabyň beter gyýmaty göňde. Näme diýip, şony sen höwäsiňi etýärsiň ony. Şerigat saňa bir Hudaý Taala saňa et diýen zady ýok. Sen şony höwäsiňi etýärsiň. Hadysda gelýär-de, ki, bendäm maňa diýipdir, Hawa, Allah Tagala özi aýtýar hadys kudusyda, Bendäm maňa nawafyl bilen nefil işleri etmeklik bilen mustahaplar bilen ýakynlaşýar maňa diýýär. Şeýle bir maňa ýakynlaýar diýipdir şo bendäm, ke men şoň görer gözi bolýan, ýagny günäden gözüni saklaýan diýip aýtdyr. Men şoň eşder gulagy bolýan, ýagny gulagyny telekeden alyp galýan diýipdir. Men şoň tutar eli bolýan, ýagny elini telekeýräk sürtmeýär diýip aýtdyr. Men şoň gider aýagy bolýan, ýagny aýagy günäkärçilige gitjekýär diýýär. Onam şu taýdan aýtjak bolýan bolsa, mustahap diýip muny kenara goýmaly däl. Mustahap ha etmeseň günäsi ýok hawa. Höküm şo. Emma mustahabyň erzişi nagadar ýerde bolýar, farzdan-da saňa Hudaý Taala ýakynlamaklyga şyň gadyr-gyýmaty göňde bolýar ýa. Näme diýip? Farz-a sen başarsaň etme. Ony etmeseň göwünde rawurdap duran ot bar. Iman bilen kofruň gürrüňi. Emma bu tada bar sen mustahaby etseň sogap, hawa, etmeseň günäsi ýok diýip, ýok. Etseň sogap, beter seni Hudaý ýakynlatýar. Şu gadar Hudaýdan has bendesi bolýar. Onam şo taýda başardygymyza görä, hawa, şo mustahapbatlara, tesbihatlara gaýym duraýlyň. O tesbihatlarda bar hem süp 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 diýip gitmäň da bilýäňmi? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allah pak, Allah pak diýip, şu Allah Tagalaň azamatyny ýadyňa salyp, Hudaý Tagalaň arassalygyny ýada salyp, Hudaýdan her bir aýypdan arassalygyny ýada salyp, şo zatlar bar, şo dogrusynda pikir bilen aýtmaklyk gerek, bilýäňmi? Ber zeban tesbihu ber dil gaw okar, inçenan tesbihi keý daret eser diýýär. Subhanallah diýip otyr, o taşada geçýär bagyň. Pikir taşada geçýär, gülen goýnuň yzynda. Ol bilen şalyň yzynda, bilýäňmi? Az wagt ybadatlarymyzy bir fikriň zadyň jem edip-de, şo dogrusynda etsek, inşallah şonuň berekedine dünýä has abat bolar. Hä, hawa, tesbihat sanamagyň günäsi ýok, emma kän sogaplardan galýar musulman doganlar. Subhanallah. Tabi musulman dogan. Geň zat sorapdyň gardaşym. Musulman sorama sorag däl. Elbetde bilmeýän bolsaň, şerap içmek haram diýe haram diýme. 90-dan zaýat, 91-den zaýat, 92-den zaýat, Sure-i Maidäni bar oky. Ýa eýýuhellezine amenu, eý iman getiren adamlar, innemel hamru bişek şu arak, şerap, wiski, haýsy bir mes etýän zat, innemel hamru wel meýsiru gumar, wel ensabu wel ezlam rijsun, pelit zat diýýär Hudaý Tagala. Bul ikidänden terjime etmän geçdim, oň gürrüňi uzagrak. Ýa eýýuhellezine amenu, eý iman getiren adamlar, innemel hamru wel meýsir bişek gumar, arak, şerap, içgileri iki adam mes etýär, rijsun, pelit zat, min ameli şeýtan, şeýtanyň amalyndan, fejtenibuhu leallekum tuflihun, şondan gewräňizi çekiň, belkem nejat taparsyňyz diýýär. Ummul habaisdir. Hemme telekeçilikleň enesi diýýär. Ol ýaňky bir geçen kitaplarda o Bersisaýy Abid diýip bir däne ybadatguzar barmyşdyk-da. Beter ybadatguzar. Iblis gelip şony aldamaklyga alada edende, awwal başdan şol zyna garşy dawat berýär. Hudaý saklasyn diýipdir. Soram adam öldürmekde weswese etýär. Hudaý saklasyn diýipdir. Ahyr arak içmekde weswese etýär. Aý şuny sen çagsaň, men saňa beýdeýin, men saňa şeýdeýin. Hurasy şoň başyny arlap, şoňa arak, şarap, viski beripdir. Ady üýtgäpdir-dä bu. Ady üýtgäpdir. Ha, ady üýtgäpdir. Soň şony sen maňa şo tory içip-de, şo bilen mes bolýar. Mes bolanda gitýär, nauzubilla zyna etýär. Oň üstünde adamsy gelýär, ony urup öldüripdir. Ine eken bir däne pors suw bilen Nälekem şu forma imanyny ýakypdyr ýaly. Biz habardar bolmaly, şuňa meňzeş zatlardan. Bir wagtda men bir aýatda otyrdym bilýäň. Bir aýatda otyrdym, oňam oturan adamlaryň biri, Ahun aga şu şerabyň hokmy näme diýdi. Men haram-da diýdim. Ona şerap diýip suwa-da diýerler diýdi. Içilýän zat-da şerap diýilýän, içilýän zat. Ýöne men oňa sana gaty gaharlandym, seň diýdim, ahlagyň ýehudileň ahlagy diýdim. Ýehudiler bir kep aýtýarlar, mana başga bir zat. Pygamberiň ýanyna gelýär, Ra'ina ýa Resulallah, ra'ina ýa Resulallah. Bizi raýat et, bizi raýat et diýen manasy bar-da. Ýa-da biziň ýagdaýymyza seredeweri, biziň ýagdaýymyzy gözläwer diýen manasy bar. Entejik öz dillerinde başga bir manany sen çopan, sen samsyk diýen kibi mana alýarlar. Adamlar bar bilýäňmi, haky bilmegiň yzynda däl. Gara seni utandyrjaklar, gyzartjaklar, ony beýdek zat bu zatlar. Kitada musulman doganymyz Almandan sorag sorapdyr ki, tarawany 20 rekatda hemmesini bir okayyn bolmy? Öz ýagdaýyňa seret. Ýatsy namaz, dört rekat parz okaýas, yzyna iki rekat sünnet okaýas. Yzyndan tarawa galypdyr 20 rekat biziň boýnumyza. Musafir bolmasaň, Musafir bolsaň dige sen mana okysaň sogap okymasaň günäsi ýok. Musafir bolsaň şu 20 rekaty daňdan öwünçä üç rekat witr wajyp bilen birlikde okyp-da şony biz öz başymyzdan sowmaklygymyz gerek ýa. Maşallah Agyz Seýdi. Berekella profaýlyny gözetdirdiler üçkenem. Hop. Başga bir sorag meň ýanymda galdymy? Töwerekden edilen soraglar bar. Hawa. Ýene bir soragyň biri şu. Ki, Hudaý saklasyn, öz zenan ogluň uşagy bilen, bagyşlaň, şonda edip aýtdym. Sorag şoň üstüne. Öz zenanaň bilen söhbetdeş bolaňda, şony beýle şeýle aýtmaklyk. Meselem, bolýar jawan oglan arasynda, biz o zaman jahiliýetde eşidýärdik. Şu öz ýagdaýlaryndan gürrüň berýär-de. Şol näme, hokmy näme? Pygamberimiz hadysda Eşşiýa'u haramun diýipdir. Şuňa meňzeş zatlar aýtmaklyk dogruja haramdyr. Pygamberimiz şol hadysynda gelýär, şoňa mysal beripdir. Bir adam ki öz ýorgandäki öz heleýiniň arasyndaky gürrüňi oňa-muňa aýtýanda, ýa heleýler ki Erkekler ol başy heleýlere gürrüň etýärler. Dogruja haram zat. Allanyň lanaty başyňa inderjek zat Hudaý saklasyn. Pygamberimiz diýipdir, şoň mysaly ine şolam diýipdir. Bir şeýtan bir ýoldan gelýär diýipdir. Şol aýt, şol işi etýän adamy pygamber şeýtana meňzetipdir-de. Heleýler iki öz ýagdaýlaryndan başy heleýlere aýtýarlar. Erkekler iki öz ýagdaýlaryny düşekdeşlikden başy kişä aýtýarlar. Pygamber şony şeýtana meňzedipdir. Indi bir, bir şeýtan eken, bir ýoldan gelýär diýipdir. Ondan Hudaý saklasyn diýipdir, biriniň üstüne özüni oklaýar diýipdir. Zyna amal bolýar diýipdir. Adamlar şoň gözi ýatdy şoň edenişini diýipdir. Eý, şun ýalak telekeçi diýipdir. Ondan şo adamlar bu taýlarda bu zatlardan gaty gewrämizi çekmeklik gerek. Hop, bu güne-de wagt musulman doganym bolup bardy. Bir sagatdan geçdi. Beter-de uzaklaşdyranda bi başga musulman doganlarymyza gözlemek-de gyzrak bolýar. Muny sorag başga sorag bolýar. Hop. Bu gün inşallah bolar diýdi. Allah Teala ömür berse, towfik berse inşallah erte agşam kümmetde Mähelle Gedemabatda ýaňky Ittihad-y Dawazze kuçeýe Wehdet dawa, kuçe Wehdet kuçesiniň şu oňkülenjisinde bar ahyn. Agaýa honer beren inşallah öýünde hem halgaýa zikr goýarys inşallah sünnete mutabyk we hem şu suratynda bir jelese siret Resuly Huda sallallahu aleyhi ve sellem pygamberin terjime haly inşallah goýup bereris. Belkem Allah Internetde gawy bolsun, live zatda inşallah gawy suratda bolsun. Men hakynda doga ediň, Hudaý Taala istigamet bersin. Uzak ýol ýerlin ýerlin daş töwerekden fitneler ýagýar we her näbi seni alyp barýan ýoldan sowutjak bolýar. Iki zat maňa beter kuwwat berýär, alyp barýan ýolumda ýadamasyzlyga etýän dogamdan başga iki zat maňa milletiň kefi men şu gapdalagyndan geçýär dogrusy. Her kim bolsun, fark etmeýär. Iki zat maňa beter kän peýda berýär. Bir, meň imanymy Allatagalaň bilýänligini. Meň şu wagt ýagdaýymdan şoň habary bar. Meň niýetimden habary bar. Meň fikrimden, meň maksadymdan habary bar. Men şoňa imanym bar. Özüm-de öz niýetimden habarym bar. Özüm-de öz fikrimden, öz maksadymdan habarym bar. Halkyň, halkyň halany, Söwen söwsün, söýsen söýen-de söýsün. Men äsel işim ýok. Inerekem ýatamda, gije kellämi ýassyga goýamda, maňa imanym möhüm, wyždanym möhüm. Halkyň halany. Halk maňa bir aýal berjekdi, onda alyp dynnym. Ikilenjini alsam, almak ýadymda-da ýok dogrusy. Şony ýetişemok dogry bu zatlara, bilýäňmi? Wah, sen etýäşiň Hudaý bilýär dämi? Halkdan el çekagaçan, halk aýdar goýar diýip. Doga ediň inşallah maňa. Jezakumullah. Esselamu aleýkum.